Esenlikler yurttaşlar, hoş geldiniz yiğitler. Salam, nereden vatandaşlar? Yiğit Çarşı, Meyhanede. Arkadaşlar, Allah'ınıza salam. Esenlikler. Merdan sağ olun çağrınız için. Şöyle tema var da yoğurdum. Şimdi her tema açtığım ilk bilen öz toprağımda, öz Türkmenistan'da bağışlanıyor da her neme gepleşiyor. Böyle yine yoğurdun içindeki halkın gözünün açılmağı için ayak bağı olan örnekler var. Kuruluşlar var, ya adamlar, tipler var diye. Şolar hatta şun hasiyene de buraya öňe köp aýt geçdik. Golene de buraya üstünde durup geçsek de hatta. Bir ýurdun içinde erwetlik var, garyplyk var, pulsuzluk. Türkmenistan asuda dün ýurt diýerler ýöne, baý ýurt diýerler ýöne, näme ortada Türkiýe ýa Ýewropa çykyp gaçmak bilen meşgullar. Yani halk bir hili neme da özüniň garyp bolanyny, pulsuz bolanyny, öz watanyny terk edip gitýän bolanyny nemedi bilenok, bir belli bir çıkar bilenokda, meselen kökünü aly bilenok, içinde fitnet bilenlerin bar bolýan, asam indi biziň nemämiz şol gürüňdeşik atamyr gözetimlerini açmak üçin şunlar her neme gürüňler edýär. Yani o aýryp toplanýar, her kim öz pikirini edýär. Wagtynda elin aldyrdyňmy? Näme düşünjäň bar? Şondak mene, bor. Aýtman, Onu aýtjak atymyz halkın ayak bağları diýip aýdalany. Halk ayaklanjak bolýan, şoňa köşeşdirýärler da ýumşaklyk bilen. Men onu ilk nämedim görýän? Şu owalarda, üýlerde, 3 milyonlarda, patat öýlerde wagt edýän olanlar var, mollalar. Kur'any okap bilýän, arapça okap bilýänlerden bu näme diýen manydyn düşünen noktada. Arapça biraz okuýar, perewodum şöyle düşündirýär, başga düşündirýär, başga da ýa-da. Ol hakiki arapça oňarak däl. Şoň üçin itaty halkyň ayaklanmasyna öňüne aljak bolup itaty ogladaky wagtçylar diýip düşünýärmen. Şükür edin, habar edin, bizen baý bolar. Haçan baý boljak, haçan işlejek, haçan öz işiň, mülküň, malyň, öz çağaryň bilen oturjak. Ene ülk berdine dünýäň ünlü Türkiýede tekede kowalan. Ene ara geçipdiler. Ara geçen ölmüş ol. Öldürdün orada belki ölmedi diye aşardı. Hatta şol çağaryňdan aýra başgadan aýra hava edip, gaýg edip, gahar edip bitjede adam. Bana zäherlenýär. Oňam ine aýdyrlar 3 milyon eken derdi. İçmece koy gurdu içine girme. Çağlaryň aýrda tek köneçer. Men şol din wagtçylardan öýrän. Olar köşeşdirýär da halky ýürüt, olar ýürüti mehem işgal etrafyndan goýýar. Yani Allah Murat Hacı aýdyp berýän. Allah Murat Hacı diňe öýde maýda oturýar men meheme işleşýär. Meheme işgalleri aýda otur. Öňe aýarlaryň urmaly, aýarlaryň ýokmaly oňa adamlar bolarmy? Aýarlaryň urmaly ýokmaly otady. Maşkalar bolup oturýar. Ol maşkalar aýlaryň bozýar. Diniň hiç birine oňa zat ýokdur. Şükür etmekden zat ýokdur. Okubadyr, oku. Ol Kur'an okan diýip ýazany okutaydy. Okan, bilim okan diýip, bilim. Hiç ne özüňize herdik görüň watandaşlar. Görüňüzde Kur'an okuyan kendir, hoca kendir, ahun kendir.
Kur'an okuyup yek gece da öndürüp biliyormuş olur Kur'an'dan okudum diye. Ya kukurça öndüreyim ya çiğ öndüreyim ya maşin öndüreyim. Yek gece makine başlık mı? Çıkan ana Kur'an oku, bilimi geliştirenler, alan bilim okuyanlar Avrupa tarafta kafir, bildiğine kafir deyip bilen tanıyan ama A 3 bölü A'ya ana okuyanlar. Ana okudular olur. A 3 çalar. Yani bildiğin Kur'an okudun adamı külülüğe gider o. Kulçuluğa gider. İpeğine daş düştüğü şükür etmeli. Bir urk kaşıda şükür etmeli. O ne onlarla tamam. Onlar kormadan adam yaşamalı o. Ne et yaşamalı. Bir urk pördü, hövk pördü. Diyene yok bir pördü. Mesela dedim öğren. Hacılan ahundan deyip çıkarlar. Hacı men ahun men okuymadı bil yani. Hiç adam bilen oklar. Kur'an'dan iyi kıcıda bir periodun bilen oksalar. Bilen ortadan rayet edinin periodunu tapsınlar da rayet edinin. Hiç tercih etmediler. Men şu kadar yine sonra üstüne etiyen vatandaşlar. Näme diýäň da Farahat. Ýurdun içindäki özünçe molla apun işan tanıt berenler. Tawret şükret, şu günüňe de şükret, yani Allah'dan verilendir. Yani şu sözleri halkın beýnisinde oturup diýerler diýjek bolýan da şöyle bolýan. O edilödi. Ne be Avrupa taraf ne helek maşinleri mi diye, ne helek yerlerde gidiyorlar. Türk bunun Allah'ın milletine giren o. Ne için? Yine Arabistan Kur'an-ı Kerim'i, kitabını hapa zibil okuyor. Kanada'dan. Yüzlerce kitap çıkardılar. Onlara internette paylaştılar. Türkmenistan tepesinde ötürüye Kur'an'ı gıdavet etmiyor. Bu tabi burada attır ba, yanlışlıkla verdi. Arabistan götürüye okudu şükürü. Öyle kitabı, öyle dini. Şöyle hormatladı, şöyle hormatlamalı. Şöyle tilgilamalı şöyle. Şöyle tepesinde ötürmeli. Bilmiyorum mi o tadı? Aramız daş. Arap değil. Kur'an'ı ayette mi ara? Biz Kur'an'ı Arapça indirdik. Arapçasını Araplar okudun diye. Türk boyunun için değil. Türk boyunun okudun diye değil. Müslümanlıklar adamı kurşuluğa gidenler. Düşünün adamlar. Onu kardeşim. Olýar. Ýaşy. Sağ ol. Edip söz senden. Buyur. Sağ olun. Senlikler, yurttaşlar, kardeşler, benim şu tema hakkında öz nemelerimi aytjak, pikirlerimi soracak açıkçası doğrusu. Indi halk halkın ayak bağcığı diýip tema attık da yani tema. Misal halk näme üçin hani birinci özüňi tanamaly diýip pikir edýän men, yani özüňden başlamalyk diýen. Halk ya da adamlar özlerini näçe tanap bilýärler? Ya da bizim bugüne düşmemizin bir näçe sebäpleri var. Şonlaryň birinde öwrenilmiş çäresizlik. Bilýänler. Bilýändir, bilmedikleri üçin aýdaýyn öwrenilmiş çäresizlik diýmek. Bir giden deneyleri var da onun. Bilim adamları deňäpdir. Hani bir zada men muny edip bilmerin. Bir gezek, iki gezek deňeň bolmadan soň men hani öz pikiriň däl de gysgajasy. Diýerler sana öwredipdir. Siyasete goşulmak bolanok. Sen siyasete goşulmaly däl diýip. Sen hem şo men pikirimi diýip pikiri benimsäp ýöremeklik, öwrenilmiş çäresizlik gysgaja aýtsak.
Halk ayağa kalsa nähilek bolarka. Sonra hemme tutuş halka ve hemmemize. Birine polis ya da mehkeme tarafından bir günah yönkelen wagty başka yanındaky goňşular, dostlar, ýarlar ýa-da görüp duran vatandaşlar, yurtdaşlar gelip yanına gelip näme boldy? Näme üçin alyp gidýärdiň bu adamy? Diýip sorasalar näme bolarka? Ya-da hemmemizem owa ýerinde ýaşaýas, ýani owany bilýäs, ýaşamasagam. Käbir owalar bardyr. Agzybir diýip adlandyrylýar olaryň dilinde. Toý märeke bolan wagty, uruş gyklyk bolanda polisler girip bilen däldir. Köpçülik bolup dogrum ýalňyşmy o taýyna girjekler, ýani uruş gyklyk edilýär. Şonuň ýalyk owalar öz başdak bolsa nähilek bolarka? O da bir soru. Bir etrapmy, owamy, 200 san owa bolup hiç bir näme boyun egmese näme bolarka? Hiç bir hökümet yok. Bunu näçe gezek suud etdik. Hökümet, döwlet guruluşy yok Türkmenistanda. Şonlara boyun egmese, yani özü yerine özü näme ekse, öz arasında birigip kanun döredip, öz aralarında düzgün tertip döredip, buğday ekip näme ekjek bolsa başkada. Şu ekenlerin özleri nemetseler nähilek bolarka? Başlanıcı şey başlasa nähilek bolarka? Diýen soralar var mende. Hazırlıkta şunlar aýdaýyn. Bolýar. Soraglary da gürüňdeşiň dowamında näme derse başardygymyzdan jogap berjek bolar. Arslan kardeşler sen Sağ olun. Hava indi şun yankı halkımızın ayaklanmasına ayak bağı bolup duranların birisi Farahadyn aýdýaly mollalar doğru ve polisiýalaram bardır, mehkemeleram bardır. Ondan sonra odan sözlep, odan gürrüň edip halkın yankı gözünde bir awtoritet olup ýüreýänler bularam bardy. Indi şu başı molladan başlanan üçin menen biraz mollalar üçin değişli yerler var, pikirlerim var, şolar aýdyp geçeýin. Indi mollalardan bize peýda boldumy? Ýa Farahadyň aýdýaly, ýok elbette bolmady. Mollalaryň bir cemiyetiň arasında ýa köpçülik işi bu, meselem Sputnik elimde köçe süpürme. Şoň ýaly işlere gatnaşýarlar mollalar. Özüniň yerine adarandyr, ona gözüm ýok. Ona aýdybam oturmaň işleýär diýip de cemiyete peýda berdimi? Ýok, peýda beren ýoklar. Biz meselem her bir yurtdaşyndaky ildeşlerimiz nerede olsa dünýäniň öýüne pul uğradýandyrlar. Biz köpçülik olup öýümüze pul uğradanymız üçin biz uje yurdumuza pul daşayan şekile geçýäsle bir halk olup daşary yurtdan Türkmenistana pul daşaýas. Bir şoň ýaly düşünje gözeňize gelsin. Mollalar nämşetdi. Mollalar çıkarıp Arapistana gidip pul taşlagaýdyrlar. Bular yurdumuza peýda getirýärmi? Ýok, getiren ýok. Yani aýdylşy ýaly bulardyň sabırlygyna şüküre iterediler halky. Yaxşı niyet eden boladylar. Durkan seni Allah yani yaxşı niyetin kabul edýän bolsa meniki näme üçin kabul etmesin? Men erkek mi däl ya? Men senden kem yerim barmy? Senin yaxşı niyetin kabul edildi, meniki edilmelidirmi? Garaz gepin kıskası bizem yaxşı niyet edip bilýäs olaryň kiçede. Emma berde gep başka yerde gep bular dünya halkı köşeştirmek, asıl meseleden uzaklaştırmak bir rol alıp baradılar. Bunlar baştan sona şoň ýaly işlerle meşgullanan mollalar. Mollalar bir gezek bir dua edip berdim meselem. Allah yankı bu halk ýadady, berjek olsaň ber nemeň baýlygyň, nemetiň, nemeň var bolsa bir ber biz ýadadyk dep
Şu halk yadadı deyip şun yalı söz aydıp gördü mü? Bir saniye molla. Sineden bu sen. Hiçbir yerde aydan değildir. Çünkü bunlar siyasatçıların elindeki adamlar olan için aydılmıydı bu zatlarda. Şunun için peylası yok bizlerin cemiyete yankı. Mollaçılık zat, bu zatlara yatıp oturman ya, bu zatları düşünüp oturman illeşler. Mollalar hatta şunu alarak bir zatlar. Biraz cemiyete peyda vermediler. Ondan başka da yankı polisiyalar dedik, mehamalar dedik. Bular hem şunun yalıdır. Ama bular polisiyalar, mehamalar yankı aldavı yolu bilen, deldanı bular korku yolu bilen bizim ayaklarımıza, halkımızın ayağına bağ oladılar da. O etsen basarlar, korkuza tıkarlar, yeni neme dediler. Bular garas şunyalı işlerle meşgullanıp yürüyen. Bular hem özümüzün içimizden çıkan adamlar da illeşler. Köpünüz, kardeşiniz vardır, tanışınız vardır. Şuların esasında biz maşgalamızdan ayrı uzakta yaşapıyoruz. Bular hem maşgalasının önünde yankı güçlü ata, pul taparman, bakıp bilermen, hayalının yankı gözünde bir erkek olup görünüp yürüyen adamlar da esası bular yurdumuza ziyan ver oturan köpçülüğe, halkımıza ziyan ver otur. Garaz bizim cemiyeti dine ötüşten alıp kaloturlar da 21. asıra ayak uydurturmun duran adamlar şular. Bizi ize serpiktir otan adamlar şular. Elbette bu zatlar hem devlet kuruluşu olmayan bir nemelerde neyle değil sistemalardaki adamlar da bular. Bular hem ingin altıradan yeriyem şu köpsü tanış da o vadaşındır yenen bir zadın. Şunun yalı adamların eliyle biz şunun yurdun daşında maşgalamızdan ayrıçılıkta illeşlerimiz sesini çıkarabilmeyin. Yankı beynindeki bağlar sökülmeyin oturan da hazırlıkça şunu aydın dedim. Onda şöyle olýar gündelik ýaly torbat üçin aylyk jüýsüniň galňagyma üçin ýani öz bähbidi üçin ýani daş töweregine cemiyete uly ziýan ýetirip durlar şular. Şöyle bolýar. Parahat elin aldyryp aýyp biler. O kardeşler yani ne bir Arslan kardeşime umut billek geçti. Milli, MHM deyip. Ana olur dine halk korkup yaşmad alacak olup yaşmadığın idinne ölüyor bular. Ne için ölüyor? Sebebi kim olsun, prokuror olsun, milisiya olsun, başlık olsun, hakim olsun. Hiç temsilon hükümetin öz berýän döwletiň öz bir aýlygy bar, bankdan tana bana hayır halaz aýlygy. Şoň bilen geçinip bilen oklar. Geçirilmedi mümkün. Onu bilip etýärler. Geçirilmedin, soňra bir ayak gaýagyny gyşyp gatsa, ılgap hem polisler hem ýalgaşyp gelýändirler. Ne üçin? Ýaşmanat ba tutada. Ýaşmanat ba. Şoňdan korku içecek beçe korkacak alacak öldürüm kanunda hareket edýärler. Diňe kanun daşy. Kanunu hareket etse bulara nan berjek yok. Kanun daşy. Halk üçin ulanyr işlemeýän kanun. İşlenok. Kedi bulan edýärler. Halkda da bu pul yok. Sonra ne için pullar aýdan edýär. Ulan ýana bar plan oklar. Ulan bar plan oklar. Min alıngar garymganan garymgandyr dik geçin oklar. Başarda şükür tekrar geçecek. Ertek gün bu üstün günaýym köp ýaşma peýdalanjak senden. Seni alan bunu beýaşma çağır ýidirjek. Halkı düşünýän ýok. Diňe halk korkmaly. Bulara buyruk şeýle. Buyruk şeýle. Diňe halk korkmaly. Aýryk bir şeýle geçirmeler onu bilip edýärler ýurtda. Kedip görnediler. Para horluk. Yani dosya yurtlarda 2000 dolar. 2000 dolar aýlayan polis işgärleri var. Olar puluma da herden o. Pul berjek bolsa özüň üstünde özüň urup gidýärler.
Adam ana milletde şoň alyp bolmaly, kanun işgär. Milletde adam. Kim pul berse şoň aşagyna alyp barmaly lällärim. Pul bereniň üstüne aýta üstüne topulýarlar bular. Yurt taşynda. Çok kötü şeyler. Awraýdyn wyjdanyny şöpdürer da milletini öýlekden. O zaman milletde alýan adamlarym dinedi gördüňiz şu dogony haýlap şu dogony ijedem boldy. Düşmançylyk edip biljek adamlardy uýandyrlar. Awraýlylar oňa ýerlikli hoşalykda goýmadylar. Oýnamana 3 arkan, 7 arkan bagranoklar şu aňyreňde bir özüni, öz halkyna dönüp giden bamy ýokmy? Dönüp giden ba bolsa şona goýýandyrlar. Milit edip mehkeme işarlaýandyrlar. Sen aňyreň arasynda bolsun, basalan bolmasyn oňa onuň piňine däl baryň atylay. Şu özü dogony düşmançylyk edip biljek bolsaň seni işarlaýarlar. Menden şular soňra getdiňler vatandaşlar. Meydana bir zat koşuyun da sözünüzü bildim başlan. Ya aklımda vaxt aydıyın da. İki vaxt şunyalı bir oturup fikirlenen herkel düşünceler, müzatlar gelip gidedi. Belki bilmedim başka bir yerde mi eşlendirim bu zadı. Şu imperiyalar mesela de öz arasında oturup gürgürün etseler, haysi milleti size sömürmek ansat oldu zat deyseler de mesela şu Orslara sakın öndürüp Türkmen deyip aylıp bilerler deyip düşünemem. Sebep eline forma giyizip kiptine pagonumu koysan o izinlenem sen indi bizden o gidip ene atanıyam getirip basmalı değilseyem edip durlar hut şeyle deyip durlar diyen bir sözler aydıp bilecek de şular gidip öz ayal ildeşini türmeye basmalı değilseler hem her hili bir avrayla edip biledon erkeklerden ibaret köprağı şunun yağlı topluma kendi bilecek bir derecede şoların ellerinde bir maglumatlar mı bir zatla sözleri var da sebep kaysi millet öz zenan ildeşini türmeye basadı. Fikir ede görün. Frikası önce değmedi şolar bir ağız. Kimin zenanını türmeye basa oturun, birinin ecesini, birisinin gelinini, birinin ayağını basa oturun değmediler de dine bir avraylık yolu ile gaytam av neşe satya yenen bir zat ediyor deyip garaz her ikili düşünceler geli gidedi. Bizim ayaklarımıza bağ olup duranam yani şular da bizi ilk bilen gazıp koyan çukurlarına düşürürler. İzinlenen olsa sen ettin deyip sen türmeye basadılar. Yine bize de dediler. Şuların geli bilen biz ayaklarımız bağlı duran demek isteyen de. Sağ olun. Doğru da Farahat kardeşimin maçı artan senin maçın önemi var ya yani bu sistema bu yağdayı kurulmaçılıktı yani bilip döröttü bir yağdayı. Böyle öyle da yani öz halkını öz ayaklap durur yani. Doğru. Halkın Gatı doğru Merdan kardeş. yedi elini aldırtır verelim. Sağ olun. Ova alışan kardeşlerin aydınlığı bu sistema, bu imperiya öz halkını tayaklar ya öz içinden saylap koyuptur. Yöne şu tayda aytmak isteyen yerim var. Hemmesini garjeştirmalı değil diyecek koyanım. Şu içinden saylap koyulunların hemmesi bileyem diysen bilen ok. Bilenler vardır ama kâvirleri yani ben yarpı deyin. Yarısı bile yarısı da bilen ok. Näme edi oturanını. Bol keseden nemettim de. Aslında has köpü bilen ok diysen bolacak. Näme edi oturanını bilen ok. Buyruk berýärler buyruk yerine ýetirýäs. Aýlygymyz, günlüğümüz, çağalarymyz ekleýäs diýýär. Aslında näme edi oturanlardan känem bir akyl ýetirip bilen oklar. Ve soňunda özlerem ýok edilýär. Şimdi düşünere wagtdan boldum kädiýem. Biz düşen çukurumuzun haýsy çoňlugyny bilmeden nälik çukura düşdük. Nähilek çıkma ýollary bar. Yani halk bolup şu
tayaklap görenlerim içinde. Lüstrasy hukmanı gerek, lüstrasiýadan geçmeli. Bunu aýdylyp geçildi. Lüstrasiýa gorkuljak da bir zat däl. Hani bir lüstrasiýadan hemme kim geçmeli de. Mesdanın yurttaşy bolsa hemmesi. Ve şu wagt halk tayaklap, kowlap görenler iň azyndan diýjek bolýanym. Tayaklama hani kömek edip bilmeseňizem tayaklap gören. Iň azyndan tayaklamasaňyzam şolan bir kömekdir. Şeýdi ben bir näme dip bilersiňiz diýmek isledim. Halkyň aýdynlanmasy üçin kömekde bulunup bilersiňiz. Bu sistema hökman değişmeli. Birazcık dünýäni gidişini okap bilen, görüp bilen adama bu düşünüpdür. Bunun başka yolu yok. Şu yoldan hökman geçämeli we ütgemeli. Gowy erwedem ütgejegi. Belli däl ýöne ütgemesi kesin. Häzirlikçe. Sağ olun. Sağ ol. Farahat senden. O yankı bir iri kardeşimizin halk ayaklantan yani korka diýdi. Sonra öýtdi. Sonra da bir düşünjemi aýtsam. Halk ayaklansa ilkili gaçak rejimdir. Kaç gider bari. Halk aýdylyp ayağa kalksa bu ayaklanıp bilse boldy. Milisiýalar köp işin tapyrgaça goşular. Mehemelen ulan bulan hiçten arkasında duruyan yok. Yani hazır ulan korkka, halka morkka, ulan morkka. Birbirini korkup birbirini saldırıyorlar. Näme? Son korkutsaýar korkunun ördür. Ana bu korkunun ördür edýär. Hinga gelenine korkup edýärler hereketini. Onu gözünden okap bolýar. Tora görüp näme üçin şoňa alak diýip tora görürsen takınıp, dısınıp, tiskinip duruyorlar da o korkup edýärler onu. Bilýär jinayet işini kanun taşy hereketlerini bilýär edýän işlerini korkkarlar, halkdan korkkarlar. Halkam olardan korkka. Düşünün oklarda. Korku diýmek zatdyr bolmaly halkda. Halk bir ekranda bilen bir saatdir ölmeýär. Bir saat garşysynda. Hemen ökçen öter bolar. Şu bu üç mündük halky üýşüp bir pikir aşyp gürrüň edip aşaşmaly adamlar. Öz arasynda patada tögürdüne wagt etmelerle konstitusiýany okudu. Ne biziň ýurdumy ne üçin beýdi közenip bör. Mani gürrüň etmeli. Ertek gürrüň etmeliler, ertek ol. O dünýä bu dünýä cennete düşýän, dogry düşýän dip gürrüň etmelilerni hakyky durmuşda bolup bir gürrüň etmeli. Halk ne üçin közenýär? Biz 4-nji ýerde Badi we prezident bilen unup gaýtdy Türkiýede. Bu ýerde şu ýurtda gydaçylyk gurşuk çekip berdi, gurrun etmeli. Ne üçin beýle bu gadyň pulyny ýak edýär. Ne üçin bu boýagdaýdy? Oğlum ne üçin bir ýagdaýdy diýip sonra bolmaly bir ek girýär. Şol adamdan öz arasynda gurrunly köpeli berse, bu rejimiň öýüdi kaçyk gidýär, öýüdi. Aýaklarma gerek gadaşy. Her ýerde toplu 10 adam, 5 adam, 20 adam paýta tögülerde toýlar tomaşalarda gurrun etseler bolly. Gurrun eterlik. Şonu gaçyk gidýärler. Ona bir aýdy da bir birine halka gurruş başlady kemşekde birany bunu ýetaýy alacak diýip bir öldüri iş taşlaş edýär. Milisiýaň mehemen öýdi iş taşlar gorkusyna. Şoň halk düşünýär. Gurrun etmeli, vatandaşlar gurrun etmeli, gorkmaly gurrun etmekden. Sen gurrun eden bilen bahsamalat ýok. Kimsekden beýgürlärin. Näme kim? Näme ýeten o? Maşklama ne üçin başga bir maşklama başynda bir saçan başy üşüp bilemdi o. Bu nerede? Niye üçin ýüzgürdi işläp bilemdi o. Şoň üçin ne işläp gurrundy görüp dursa ne üçin işläp bilemdi o. Ne üçin Türkiýede gurulýan fabrikalar, zawodlar, bizde gurulsa näme Türkmenistan'a gurulsa işletçi adam ýokmy? Usta ýokmy? Ya killeli ýokmy şol adamlar? Ýewropadaky, Amerikadaky adamlaryň aýdyny yok.
Şolun bir ýaly enede uya. Soňra okadyp adam edýärler. Şu hatlarda gurrum etmeli. Bolujak zatda gurrum etmeli. Bolmajak zatda gurrum etmeli. Ertekiňinden almalylar. Bir molla diýende jennete düşýän kam diýip bir gapyrmalar. Cennet diýen zat ýok. Ýok şu cennet. Cenneti şu dünýede ýaşaýan ýaşajak bolmaly. Ölümden ýaşajak bolmalylar. Her bölüm gitdi o taýda. Cennet ýok taňa. Olar halky uýdurmaň bir meziletler bar. Halky uýdurmaň bir näme diýilýär şoňa? Tarapydyr. Halky uklatma uçaýanlar bar. Bu hareketi. Diňe gerçekle gürleşmeli. Gurrun hakikat, gurren adın gurrun etmeli. Gurren adını. Gurrun adını gurrun etmeliler. Sağ olun arkadaşlar. Kardeşler, dinleyen için. Öyle. Yani paralel dünyada yaşaman bethetmeli. Yani ertek diýenim şo bolýar da. Elin aşağında elin futbol. O kakam bayra geldi. Salgıma kolaşma diýdi. Salgym näme diýdik? Salgym eken näçe ben halk Türk bolsaň her ki ýygyny gapyrdy. Salgymy ýalar. Salgyma ol asfalt berýän tuğul görnýär bu görüp. Diýdi o tuğum hadi bolýar ýolu. Şoňa galak salgyma kolaşmaýyn vatandaşlar. Gerçekleri, dogurlary düzgün aýdyp bilelim. Şonu hökümetiň özü gaç gider. Çadama. Gaç gider. Doğru. Hökümet dik özüni görkezýän näme terör topar. Oga arslan elini düşürmediňmi ýa aýtjak sözler. Merdan abi, men elimi galdyran, men görüp bilem ýok. Biraz telefonda gep barmy? Düşüren, men görüp bilem ýok. Açjağım var. Indi şu hazır ayaklanma diýip söz geçdi de. Şu taýda sorak dörüde men näme üçin ayaklanmaýyn diýip de. Durkan. Ben polisiýanyň ýa-da kirlileriň ýa mehkemelerin çağalarynyň gowdurmuşynda ýaşamasyny dowam etdirmesi üçinmi men ayaklanmaýyn? Ya olaryň çağalary gorkusuz belli bir derecede gowdurmuş ýaşap ulalmasy üçinmi men ayaklanmaýyn? Durkan, meniň çağam näme? Çağa delmi ýa? Meniň çağam näme? Kesek miýsin? Durkan, seninki çağdan mı delme? O meniň çağam kemsi derýaly. Sen kimsen özüň? Näme üçin men ayaklanmaýyn? Elbetde ayaklanmaýa goşuljakmyn. Bu ilkileriniň arasynda goşuljakmyn şu ayaklanmaýa. Näme üçin goşulmaly däl? Bularyň hökmürawallygyny, kanunsuzlugy dowam etdirmesi üçinmi susup oturýyn? Elbetde ayaklanamam men. Men ayaklanmamyň arkasynda näme bar? Näme peýdasy bar? Meniň ýerim boljak. İl halkyň arasyndaky ýaly. Meniň serwetim boljak. Meniň nesillerime galdyryp biljek ýa mirasym boljak. Men kulçulugymy besetjekman. Meniň çağalarym kul bolmajagyna ýa-da ertesi gününe garantiýasynyň bardygyna men gözüm ýet oturan. Näme üçin men ayaklanmaýyn soň? Elbetde ayaklanamam. Bularyň eden etdiligine, bizim gyzlarymyzy zaýalaýyşlaryna, çağa wagtyndan durmuşyny zaýalap oturlar. Şolar üçinmi sesimi çykarmy, dimi oturýarmy? Ýok, elbetde ayaklanamam men. Şuna goşaýyn dedim biraz gysgarak. O endi şol möhemmeler prokuratura var, yani ön hukuk goraýjylyk görkezýän döwlet gurulşy hökmünde nemesini görkezýän, şekilini görkezýän gurulmalar bar. Şolaryň endi olar näçe prosent bir bellije halkyň tehel bir nemesi belli bir götermeý galan halk bolsa sertepil meýdanda ýykmada görüň tapjak halkyny aç goýmak, çağlaryny aç goýmajak diýip ýurtdaşyna gidip beler bölmedik içeride süýrenipler. Indi şolar indi şu özüni hukuk goraýjy diýip men başgaça
Menin hakimiyetim bar diýip özüni düşünüp görenler var. Men çağam gowy ýaşaýar, men aýal. O köýnekge ýa-da bolýan aslında olaňam çağaty şol yaramaz mekteplere ýa tuwaletsiz zatly mekteplere ýa ýykan imran ýollarda ýörýärler. Hyzmat diýsen hyzmat ýok halkyň içinde. Hukuk ýene ýok. Köküne serediň hukuk ýokda. Haçan atazynyň ýani polis bolsun, KGB bolsun, ýani mähkeme haçan basyljagy belli däl andraşyp görýärler. Şo halkdan ütöş ýeri ýok. Halkyň garny ajrak bolsa senki tähel dograk geçer, başga ütöş ýok. Şolarda da nemme ýok. Şolaňam hukugy ýörät duran nokta, ýani halkyň ýük göterýär nokta. Şonuň üçin olaryň şo bir gämeň içinde, halk bilen bir gämeň içinde, ýöne olary halkyň içinden sowry barýarlar, ne ýönekey sada dilde aýdanda, ýönekey dilde aýdanda. Halkdan sowrýarlar, sen bir taýaklap bermeli. Ýa boldy. Olaňam görýän güni ýok, olaňam çağalary bilimsiz, bilimli mukadip hasap edýär bir dille öwrenýär. Bilimdär eliň hünärsiz ýene de ertek güni çağatynyň ertek güni ýa özüniň gelejegi ýok. Belli bir ruh tarapyndan oturdulan hukuklar hyzmat edip görmek gaty çünkü gaty ýalňyş hereket. Ediň aldyrdyňmy? Owa şo merdana ýaty dogry dotyň. Şu wagtky neme güç ulanjylar diýelim-de. Şänik döwýänler diýelim halkyň depesinde. Şu wagtky ýaşaýyşyndan esse gowy ýaşarlar. Sebäbi ýurt yani dogry aýtdyň-da hakykatdanam. Şolaram şo gämenin içinde bolan soň bizden bir ütgeşik durmuş ýaşanoklar. Birazcık tapawutly. Şonu aýtjakdym gyska. Dowam ediyorum. Indi hoş ýanky düşünjäň ýerinde dowam etjek bolar. Şolaryň nähil diýedim. Biriniň bir ay möhleti bar, biriniň 10 ýyl, biriniň 5 ýyl möhleti bar. Bir ulanýan zat hökmünde yani şu sistema hyzmat edýär. Şäher ýene diýär ýurtdaşynda da ýa ýurdun içinde molumçylyk diýdi, ýene diýdi bir ýokary utardym diýip gelýän oglanlar, gyzlar bar. İş tap bilen oklar, dogrymy? Sonunda öz etrafyny emesine bar, hakimligine bar. O taýda oglanlar aýdylan söz näme? Belki iş tapmasaň polisiýa işe girersiň ýa-da mahkemeye işe girersiň. Yani diýjek bolarym şo polisiň mahkemeňem içi öz islegi bilen baram gaty az, yani işsizlik sebäpkär bolup zordan baran. Yani şo hünäri halk taýaklamany söýüp baranok, ýene şo nem ortamyň içine girýär bolan şo edýän hereketler dogry mukadip dowam ediyor ýa-da aslında o sistemanyň hyzmatçysy, yani sistemanyň bir mankurdy bolýandygy hawary ýok. Mecbur bolýar-da şo taýda. Gaty adamlar neme diýerler? Atrafirudi de, yani islemýärler. Halk taýaklap gelýär. Ondan olaňam içinde ýa gaýtmaly islemen baranlar kän, ondan öz hünäri pedagog mydyr, ýa fizik mydyr, kimik ýa beden terbiýeden mydyr, ýa başga bir hünärlerden okudum diýip gelýärler. Yani mecbur sistema olar şo taýda sokýar-da. Ondan ortama girdimi
Ondan şu halk tayaklamalı diýilen düşünje oturýar da. Jyda adamlar yani silo wolu diýip da yani erk türkmençe. Özüni erk edip bilýän gat adam. Şey diýmasaň hem öz çağlarının geljegini öňüne geçip durlar hem halkyň öňüne geçip durlar hem halk ýurdun halk ýa nimette yani medeniyete taraf gitmese yani ýa gidýär da yani garyplaşýar neme yok medeniyet yok teknologiya yok. Onun yurttaşynda da senin nemen yok yani arada pasport Türkmenistan pasport insonky derejede. Türkmen diýsen hiç kim sana hasaba meden ok arkada çıkan oklar şol atlary ertýärde yani. Şöyle bir sisteme ornattırlar halk özünü iyip durur yani. Bunda aklı huşy yani giňişleýin näçe ýeder üçin aňyrsyndan seredýär ýara. Şonuň ýaly adamlar ortaga çykanda şoň pikirlerini şoň pikirlerini goldap daşyna üýşüp görýän adam diňe meselen çödende kökü bilen yani sebäbi bilen ortaga çykarýar. Senin hem etmeli işiň näme? Sen hem şöý etjekdiň. Sen halk köpçüligi bilen o. Açgor şükür sawaret gezip görmeli mukadiyada. Sen yok sen şeýle däl sen hukugyňa adam şekilde mertebeň bilen ýaşamana diýip sana düşündir yani mediada şeýle. Akbuş yerinde adamlar aýdyň önüne borç hökmünde yani şu topragyň çagasy bolan üçin. Şu topragy özüň borçlugy bilen üçin. Sana ýol görkezýär. Ine Türkmenistan ýagdaşy şu şeýlik bolmagyna mümkinçilik bar edip bolýar şonu. Inde sen ýagdaýyň senem hukugyň bar adam ýaly mertebeň bilen ýaşamana diýip aýdylan wagty şonu kulakka bardyk diňlemän başarmaly. Nimet yani bilim arttırmalı da bilim arttırmalı ýa-da şol adamlaryň doğrudygyny sen özüň seçip bilmez ýa sana gerek senin geleceğin üçin gerek sen çağalam. Üstesine de sen ata-babaňa da neme borç bolup durdun. Ýa-ni baýdamyzy arkamyza läs ýani Pramyzdan bize ýasap beren aslında biziň baýdagymyz däl ol. Şol gelmişekleriň sen baýdagyny diýip beren biziň baýdagymyz arkamyza alyp men türkmen men Gökdebede men ata-babam söwüşip direnen gahrman bolupdyr diýip bilýän bolsaň sen şol adamlara jogap şolary da sen neme bolup dursun da. Borçlu bolup dursun. Geleceğine de borçlu, arkaňdakylary da borçlu. Men şolary aýdy diýdim wagtymda ama aýtjaňyz bar bolsa wagtymdan bir çak boldy. Düşünce neme bolsa yeterli bolan bolsa Meýdan abi zat goşup geçeýin mümkin bolsa neme indi şu taýda olaram öz isleýi bilen däl diýdiňizler aslında dogry olary hem ýa finansiw kemçilikler, zatlar, yetersizlikler, aýlyklarynyň kemligi, şuň ýaly hereketlere, kemsitmelere özlerini birisinin ýugur bir işini edip ýürendigine akıl almajak hereketler ede duranlygyna, ağaçyň arkasynda gizlenip ýa-ni ılgamaýyna, şonuň ýaly kemsici hereketlerine ularan bir utanyp, bir namys edip ýörenler hem bardyr. Dogry. Emma şu taýda bir zat aýdasy melede. Ene biz meselem 5 ýyldan beri şu kemçiliklerimiziň sebepleri, nirdeligine, zatlygyna biz akıl ýetirip, göz ýetirip, düşünüp bildik ya. Olaran 5 ýylyň içinde düşünmeye ençeme wagt boldy 5 ýylyň içinde. Olaran bir düşünmeli ýeri, wagty, zamany gelendir dep pikir edemen. Ondan galan hem özleri görsün. Halk ayaklanan wagty bularyň edenlerini belli bir derecede kenara koyup ya halk unutacak bolup oturanam yok.
şu neme orada zerrerin yarımından kaçsan peyda diyen olaran bir akıl huşuna aylanar vakti düşünmeli vakti hem gelendir. Biraz özler kalanını fikirlenip görürler. Şunu koşayım dedim. Doğru. Yigitler koşsaňyza koşup bersiň, bolmasa sağ olaşyp biler ýurtdaşlar. Sağ olun arkadaşlar. Dinleyin, düşünün. Görün ödün öz araňyzda. Sağ olun, minnettar dinleýäňiz üçin. Doğru. Sağ olun. Tamam. Ama komentaryalarda yazın. Yanlış yerimiz varsa yanlışını yazın. Doğru olsa doğru yazın. Size fikrinizi paylaşıp geçin. İldeşler. Kardeşler sağ olun. Görüşençek. Sağ olun ildeşler. Meydana sağ olun. Çağıranızlar için. Hem taňa ýakyn geleňiz üçin. Bu arta